Hormatly pälwanlar, birinji baýrak 2 metrlik. Finalda ýykylan hem 100 müň manat baýragy bar. 4 sany pälwan çykmaly. Oňarsa iki Serdardan, iki hem Bereketden çykmaly diýýärler. 4 sany pälwan orta gelsin. Bereketden Toýmämmet pälwan. Hawa, Serdardan Perman pälwan, bir de Serdardan Arslan pälwan. Dördüsi güýçli ýygnanyşarlar. Hemmesine de üstünlik arzuw edýäs. Ýa çek ataýlyň. Çek. Berrak, berrak, berrak. Berrak al olary. Berrak. Aýaklar urupdyr. Kagyz üstüňizi ýykdyran diýen bärak